Mehriban arkadamyzyň jany sag bolsun, ömrü uzak bolsun. Arkada prezidentimizin dünýä nusguluk, dünýä görelülük alyp barýan beýgi işleriniň elmydama uly rowaşyklara wetlenmegini tüýsüremizden arzulayas. Gahrman arkadamyzyň saýasynda Türkmenistan bitaraplygyň mekany ile ajaýyp ýylymyzda türkmen halkymyza gowunlyň, toýly günlüň, bagtly günlüň ýar bolmagyny tüýsüremizden arzulap, Gahrman arkadamyzyň tagallasy bilen açylan Türkmenowa teleýaýlymyzyň şeýlede edid arkadamyzyň saýasynda Ak şäherimiz Aşgabatyň görküne gör goşup oturan Aşgabat Medreddin Jalş merkezi bilen bilelikde taýýarlap her hepdäniň ýegişenme güni size hödürleýän owazlar saýdaşyny atly gepleşigimiň ýene-de bir täze sanyny biz sizi tomaş etmäge çağırýar. Elbetde Mehriban ileşler, hormatly tomaşaçylar, owazlar saýdaşyny atly gepleşigimiň bugünkü sanynyň üstü bilen yurdumuzda tanalyan halipa aydımçılarımızın miri, halipalarımızdan bize miras alan milli aydımlarımızı, nussavi kompozitorlarımızın dörödön bir näçe ajaýyp söýgü aydımlarını, Bagtyar Türkmen halkymyzyň aladasynda duran Mehriban arkadamyzyň beýik işlerini, ägirt uly işlerini watyp edýän joşgunly buýdançly aydymlar elbetde owazlar saýdaşyny atly gepleşigimiň bugünkü sanynyň üstü bilen size ýetirer. Şoň üçin Türkmenowa teleýaýlymyndan daşlaşman, owazlar saýdaşyny atly gepleşigimizde tomaş etmekliňizde dowam edin. Häzir bolsa sahnamyzda halipa aydymçymyzy çağırmadan öňürtü yerine ýetirip berjek owadan aydymlaryna sadarnarlyk etjek, ine sadarna ýigitlerimiz, sadarna dostlarymyz bugün gepleşigimizde gatnaşýarlar. Olar häzir gepleşigimiziň başyny siz bilen tanış etmek isleýär. Skripka sadyralyny zehinli sadarnalarymyzyň biri Bagtyar Tekedurdiýew, şeýle-de klarnet, saksafon sadyralyny Amanuly Rahimow, şeýle-de zehinli sadyryny dostlarymyzyň biri Mehmet Nazar Muhammed Nazarow, şeýle-de Gahrman arkadamyzyň saýasynda ýurdumyzda awraýly ýokary okuw jaýlarynyň biri bolan Türkmenowa Hoşuluk Üniversitetiniň Bagtyar talibi zehinli sadyrylarynyň biri Merdan Ataýew, şeýle-de ýene-de dep gakuwlaryny sadyryny dostlarymyzyň biri Hudaýberdi Urazfam bugün gepleşigimizde halipa aydymçyň ýerine ýetirip berjek owadan aydymlaryna sadyrnarlyk ederler. Nä mehriban ileşler, hormatly tomaşaçylar, diýarymyzy, döwrümizi, mehriban arkadamyzyň beýgi işlerini watyp edýän owadan aydym bilen owazlar saýdaşyny atly gepleşigimiň şu ajaýyp sahnasynda Türkmenistanyň halk artisti Halipa Ak Muhammed Hanow sahnamyna çağırýar. Gelin dostlar açıp kapıyı kapma.
Mehriban ýa-da hormatly görüşler, biz o wagtlar saýdaşyna getmişimiz dowam edýär. Senesiz gepleşimizden başynda diýarymyzyň ötüşlerini, ýurdumyzyň bir taraplygyny, parahatlygyny watyp edýän Türkmenistanyň halk artisti Muhammed Hanowyň ýerine ýetirmegini Türkmenistan bir taraplygyň mekanyny bilen ajaýyp aýdymam dinledik. Elbetde bu joşgunly, bu ýetençli aýdymam bir şuňky o wagtlar saýdaşyna getmişimiziň öýd bolşulary badalgasy boldy diýip biz düşünýär. Muhammed ýene oraya gepleşmede hoş gördük. Sağ ol Begimrat, şu gepleşigine çağıranız üçin köpden bäri garaşyp gördüm. Begimrat Hasan bir gepleşigine çağırar hali. Şuň gün sağlanyň ýigitlerimiz bilen bir näçe döwürdeş halipalarymyzyň aýdymlaryny hem mukamçy kompozitorlaryň aýdymlaryny getirdim. Sunwatda bizi sylaglap, serpaýlap duran baş halipamyz Mehriban Arkadağymyň jany sag ömrü uzak bolsun. İl-ýurt bähbetli tutymly işleri elmydam arowaz alsyn. Bizim bölgemizde Mehriban Arkadağymyzyň bize bildirýän ynamly ödemi üçin täze aýdymlar döredер. Ýurdumuzy owadan aýdymlar bilen mahfeder. Mehriban Arkadağymyza, halkymyza hyzmat eder. Köp sağ ol. Muhammed arzulan hasyl bolsun. Size de sunu däreminle ulusynlyklar arzu edýär. Öýdüňizi ýa-ni sözüňizde bellädiňiz. Kahraman Arkadağymyzyň bize ýapýan sylaglary, serpaýlarym elbetde bir sunwatda geljekde täzelikler döretmeklige borçlanýar. Şonuň bilen näme geljekde owadan aýdymlar döredip toýlarda, bayramlarda edýär Arkadağymyza, halkymyza hyzmat etmeklikde de size ulusynlyklar arzu bolýar. Äger gepleşigimizi siziň ýerine ýetirmeňizde aýdymlar bilen dowam eder. Şonu aýdymlara geçmeden öňürti size bir sowal bilen ýüzlenmek isleýän sowal size şeýle. Durmuşda sunwatda ýeten iň uly üstünlikleriniz haýdylar diýip ataplaýan. Durmuş her kime her hile çilýär. Meniň ýeten iň uly derejelerim, sylaklalarym elbetde Mehriban Arkadağymyzyň ýapan serpaýlary, dakan hormatly atlary, şular meniň sunwatda ýeten iň uly üstünliklerim. Sunwatdaky kiçijik üstünliklerimize ulakan serpaý ýapýan Mehriban Arkadağymyz biz döredicilik işgärlerini elmydama galkylanyp durýar. Täze pikirler bilen joşurýar. Geljekde de bu ýapylan serpaýlaryň öwrüni sunwatdaky dörediciligimiz bilen gaýtarar. Şoňçyňam bir de halipa bolup duran Mehriban hem Gahryman Arkadağymyza janynyň taw bolmagyny, ömrüniň uzak bolmagyny, işleriniň rowaj almagyny arzu edýän. Köp sağ olun. Muhammed arzuwlaryňyz hasyl bolsun. Geljekde de şaher paýlaryňyň öwrü köp bolsun. Döwlet sylaklarynyň öwrüni köp bolmagyny tüýsüramyzdan arzulap, gepleşigimizi bir siziň ýerine ýetirmeňizde bir kısan aýdym bilen dowam edäýli. Başsyna. Mehriban ýa-da hormatly müşahirler, dinläň. Diýinjalyň Türkmenistanyň halk artisti Muhammed Hanowyň ýerine ýetirmegini owadan aýdymlara diň salalym.
ortasına Birlerde ımfar olmadı peri Fin yıllardan dünyanın ortasına Fin yıllardan dünyanın ortasına Birlerde ımfar olmadı peri Fin yıllardan dünyanın ortasına Fin yıllardan dünyanın ortasına Oyun sivilleri aynatar beni Aynatanda etme gülerim o Gülerim yanaklar deliler beni Gülerim yanaklar deliler beni Aynatanda etme gülerim o Gülerim yanaklar deliler beni Gülerim yanaklar deliler beni Yaşlığımda süydüm gödel seni Süyün bilen vurşam Allah'ın kendini Yaşlığımda süydüm gödel seni Süyün bilen vurşam Allah'ın kendini Başladım sana gül çemeni Alıma kalanı unutmam seni Ay aydın gecede dinledim seni Atına bağladım tüyünü Yerdi dostum, ha dostum gödelim Kara, kaşı kara, kaşı kara, gözü kara, dil kara Kaşı kara, kaşı kara, gözü kara, dil kara Benim köyüm gödelim Kara, kaşı kara, kaşı kara, gözü kara, dil kara Kaşı kara, kaşı
Mehman ileşler hormatly müşaşlar, owallar taýdaşa nasihatlaşyma dowam edýäs. Muhammed aga ýerine ýetirip beren ajaýyp aýdymlaryň şuň hoşallygymy bildirýär, seni gepleşigimizi söhbetde şu arkaly dowam edeli. Elbetde bir issenlik işde, kärde edilşolar ýalsyn mutda da bir uly üstünlige ýetmek üçin, meşhur aýdymçy bolmaklyk üçin, meşhur sadanna bolmaklyk üçin ilki halifa görmeklik derwer. Ne bir sizin ýaşlyk ýyllaryňyz, aýdym sada gelişiňiz, ilkinji halifalaryňyzy bilmek, bede çüýnem, tomuşaçylarymyz çüýnem gyzykly, şoň üçin bir sunwaty giren ýyllaryňyz hakynda, ýaşlyk ýyllaryňyz hakynda, ilkinji halifalar hakynda söhbet edäýli. Men sunwaty gelişim barada aýtsam, men sağlykdan agalammy dinläp, agalamam eldama öýde turganlyk geçerdiler de we sağlanalar bilen. Aýdymçydylarmy agalaňylar? Hawa, Ora Muhammed, hem Ana Muhammed hansa. Olaň saýlan ýollary Türkmenistanyň atgalan artisti Recep Ulugowyň ýoly da. Menem nişi elmida maşalaň turganlyk geçýän wagtlary ýanlaryna oturýardym. Menne şu aýdym sada bolan howa şu ýaşlykdan döretdi. Öýdüňiz Haýt Halipaň aýdymlaryna ýykyn edýärdiňiz, Haýt Halipalar dinleýärdiňiz. Ilkinji halipaňyz kimdi? Men ilkinji halipalam öz agalam şu ýanky Orhan Ahmy. Ondan soňra olardan nasaram ýanky Recep Ulugowy dinleýärdim. Nuriyat Tokaýew dinleýärdim. Bu edip aýdymlaryny öwrendim. Ne mümkin bolsa häzir halipaň aýdymlaryndan birini aýdyp beräýin. Aslında gepleşe ýetiren aýdymlaryňyň sanawyny Türkmenistanyň atgadan artisti Nuriyat Tokaýewiň iki sana aýdymyny getiripsiňiz, mümkin bolsa şol iki aýdymy ýerine ýetip bermeň aýşdy dertýöne. Aýdyma geçmeden öňürti Ahmed aga şu sowal bilen size ýödlenmek isleýän. Näme sebäpden sunwaty? Onda da aýdym saýladyňyz. Sebäbi men ýüregimde joşgyn wady, aýdym sada bolan höwet wady, söýgü wady. Ne şu söýgü men aýdym sada getirdi. Sebäbi aýdymçylar sunwa diýişgärleri döretmekden ruhlanyp ýaşaýarlar. Menem şu ýaşlykdan aýdym sada bolan söýgüm meni şu sunwata baglap goýdy. Netip bolup saýlan hünerim bilen geljekde Mehman arkadamyda bütün ýyl halkymyza bowdan gowy aýdymlar döretip ýetirer netip boldy. Düşünükli şeyle de bolsun, bizem elbette dinleyijiler hökümünde, sunwa diýişgärler hökümünde sizden bir näçe owadan aýdymlara garaşýar, sunwa dälemine ýene bir ýoly üstünlikler hemraňyz bolmagyny Twitterden ardylýar. Onu şu ýerde Ahmeda söhbetimiz jemlärli, ýani ýyleşlermede dinleyijilerimde Türkmenistanyň atgadan artisti Halipa Nuriyat Tokaýewiň dörejiliginiň sana aýdym ýerine ýetip berjek diýip wada berdi. Mümkin bolsa şol aýdymlary ýerine ýetip bermeňiz haýyş edýär. Mehman ýyleşler hormatly müşaşlar, dinle, diýin janym, lezzet alym. Yap boyun biten sana jogap ber. Meninle sualmaga gelmedi. Su boyun biten sana jogap ber. Meninle sualmaga gelmedi. Sualma
ferdi Minenleden sualma gelmedi Havara men huş kalmadı şu ferdi Minenleden sualma gelmedi Çıktım aytmanıma ökünüye Ağaları dirençip dur çekiniye Ay çıktım aytmanıma ökünüye Ağaları dirençip dur çekiniye Alazım yok inni sana şokunye Minenlerden sual bana gelmedi Alazım yok inni sana şokunyan Minenlerden sual bana gelmedi Bolluk borcum bir çay ettim bitirdim Hinçe tamamı bir yar getirdim Bugün monfiğam oturdu Minenlerden sual bana gelmedi Avara men huş kalmadı şu ferde Minenlerden sual bana gelmedi Minenlerden sual bana gelmedi Minenlerden sual bana gelmedi
Mehman ileşler hormatly müşaşlar we wagtlar taýlaşyny atletmişimizde Türkmenistanyň halk artisti Akyp Muhamedxanow bilen dowam edýär. Akyp Muhammed ýerine ýetirip beren, ýani ajaýyp aýdymlaryňyzdy şuň hoşallygymy bildirýäs. Hemişe şu owadan wadyňyz bilen edýär arkadaşymyň faýatyny diýarmyzda toýlanýan owadan toýlarymyzy beýdäkdirmäňi Twitter'ymyzdan arzuwlaýar. Negetleşimi söhbetleşik arkaly dowam edeli. Size şu sowal bilen ýüzlenmek isleýän. Halypa aýdym şöküminde sunuwaty ýaňy başlan, sunuwaty ýaňy ýerşen ýaş aýdymçylara näme maslahat berýär? Men maslahatym sunwatda tutan ýerlik. Ýapşan işiň netijesinde seni bir görüşmek sunwatdaky üstünlüge ýetirjek uly ýoldur. Şoň üçin hem ýaşlarymyza etjek maslahatym zähmetseýär bolmaly. Düşünükli. Onda sizin aýdyşyňyz ýaly ýaşlar tutan ýerli bolmaly, işanly bolmaly, zähmetkeş bolmaly. Sunwatda täze eserler döredip, arkada prezidentimize, halkymyza hyzmat etmeli. Mehriban ileşler, siz bolsa diňläň, diýin janyň, lezzet alyň. Türkmenistanyň halk artisti Akyp Muhamedxanow aýdym.
Ağlayanım, aydın fanım, alkış ettin ovalım. Hayli azım, ay gördüm, gayet bol bu derdim. Kalmam kanıfın, kanıfın kanıfın, adana men kurban. Senin tapağın için, senin öpağın için öldüm etmen arman. Senin tapağın için, senin öpağın için öldüm etmen arman. Arzu ettim, ken garaştım men sana. Ak melekler, pek melekler, koy beni hayran kana. Kalmadım, kanıfın kanıfın, adana men kurban. Senin tapağın için, senin öpağın için öldüm etmen arman. Senin tapağın için, senin öpağın için öldüm etmen arman. Sen gidersin, yad edersin, yaş yüreğim yanında. Ey cananım, mehribanım, sevgi odi canımda. Kalmamadın, kanıfın tanıfın, adına men kurban. Senin tapağın için, senin öpağın için öldüm etmen arman. Senin tapağın için, senin öpağın için öldüm etmen arman. Öldüm etmen arman. Öldüm etmen Zinnet roşenden gözü cevherden, cevherden. Levin ağlayıp adam dişleri dürden, dürden, dürden.
alacı cellat gözü hanzarda namına nur çayılan biridat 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 aşığa ortalar kereşmenadi dertle kula derman bilbil ovade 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 yaşıl sen gamdan cennetin yadı bağrım dilin biridat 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 ölüm olmalı hayat geçene living for things bilen uçana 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 o kıllım bir dayını geçene mutlu dünya gelin biridat biridat duranlar Üfnün üç harp, İslam, bir elif, dört Hanyen har, zıpatlı hudnun mağata, mağata, mağata Aşadır bollum aşağıda kemal Cennet kızı canım alın biridat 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 Aşadır bollum aşağıda kemal Cennet kızı canım alın biridat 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 Adamın kıydılığı onunla doyma yok yine de onuncu gerek İmma onuncudan dokulu faydan Yin koku demesin küyteyer yürüp Yaşlan ardına karıları gerek Boyunu verdiler yaşlığın yatlap Solum bizim için kömöktür kömök Karılar yaşlarda hikmetli olsun Gönlü sağ olsun Turanla kamak Bir de güç kuvvetli karılar gerek Bilmelik pemmiye karı oğlum
Garılar kayıtı kineli olmak yine de uğrunda solur zan verir bir sol zan kıyır garılar verir Hilimden günümden nasıl oldu oyun bayramım hem il bilen gerek Juvanlar bayramı gelsin olsa Garıtıl köpötün vuroktur vurok Oyu bidev beren garılar gerek Görmeyen zadına gözün açma Bilmeyen zadına verme öpünü Bağlayıgatın garılar gerek Yarap durun yer oğlum olsa Yine gıydın bolsa boyları gerek İki fem anzıtmayın yedi saklasa Sol oraya dileyen uzaktan uzak Dilleri fenalı garılar gerek İki fem anzıtmayın yedi saklasa Sol oraya dileyen uzaktan uzak Dilleri finalı garılar gerek Ömür ömür boşyan garılar gerek Ina mehmani ile şeref hormatly şuşlar we wagtlar sağlaşyň natly gepleşigimizde ahyrlap barya bugun gepleşigimizden usulen size Türkmenistanyň halk artisti Muhammed Hanow halipalarymyzyň dörejiliginden bir näçe aýdymlary, dörejiliginden özüne üstünlük getiren aýdymlary gepleşigimizden usulen size ýetirdi. Gyzykly söhbet etdik. Muhammed gepleşigimizde gatnaşygyňyz üçin, ajaýyp aýdymlaryňyz üçin ýene bir ýola dinleýijileň adyndan, dörejilik toparymyzyň adyndan size köp sağ olsun aýdýas. Geljekde de edi arkadamyň önemli ödeme üçin sunwatda ulu üstünlükleri hemraňyda bolmagyny tüýsüremizden ardy bolýar. Tamam. Benim sportdan peýdalan baş halipamyz Mehriban hem gahrman arkadamyň janynyň sağ bolmagyny, el ýurt bähbetli tutýan tutumly işleriniň rowaj almagyny ardy edýän. Köp sağ olun. Muhammed ardy bolaňyz hasyl bolsun. Edid arkadamyň Bagtyar Türkmen halkyny üçin gazap berýän beýik ýeňişlerini, edid arkadamyň durmuşa geçirýän ägir uly işlerini, görellik işlerini wagt edýän joşguny bu ýetenşlaýdym bilen elbetde gepleşigimizden jemi-jemlenelýär. Ine gepleşigimizde getiren aýdymlaryňyzyň sanawyny da şöhrat size arkada diýip bu ýetenşli joşguny aýdym bar mümkin bolsa şol aýdym ýerine ýetirip berseňiz, şol aýdym bilen gepleşigimiz jemläýli. Başlygyna. Biz bolsa portotdan peýdalanyp Türkmen halkynyň saglygynyň, bagtyarlygynyň aladasynda duran, bize sunwatda baş halipa bolup duran edid arkadamyda köp sag bolsun aýdýar. Edid arkadamyň jan sag bolsun, ömrü uzak bolsun. Dünýäni solup, dünýä görelleri alyp barýan beýgi işleriniň elmydamy uly rowaşlyklary wetlemegini tüýsüremeden ardy bolýar. Gahrman arkadamyň saýasynda Türkmenistan bitaraplygyň mekany bilen ajaýyp ilmizde Bagtyar Türkmen halkymyza goýunlar toýly günler ýar bolsun. Ýene de ýaşy günlerde Türkmen we tele ýaýlamyny owallar saýlaşyna gepleşigimizde diýdarlaşýança hoş wagtyňyz.
şükran Türkmen halkına şükran Arkada şükran Şükran, şükran, şükran Marahatlığa şükran Arkada şükran Şükran, şükran, şükran Marahatlığa şükran Secde kılıp midemeyen kendine toprağa tırnakı erlere sığın Sığmaz kamil şığırların bendine Gımmatın dür tutmaz bırakatlığın Edi Türkmenistan bir taraplığın Mekanı eksilmez tarakatlığın Türkmenistan'a şükran Türkmen halkına şükran Büyük arka dağı şükran, şükran, şükran Türkmenistan'a şükran Türkmen halkına şükran